Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada siz bilen men Ýogşan Arnawrwan. Bugün 2015-nji ýylyň 24-nji sentýabr hepdeniň pensiýe güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onuň başynda Saudi Arabistanynyň Mina şäherçesinde haj ziýaraty mahalyna bolan depeşe kiläçiligi barada maglumat berer. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň ýokary derejeli resmi Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan habarçylarynyň iş şertinden alada bildirip, resmi Şuwadyň halkara gorşnamalaryny ýatladýar. As the United States, we consistently urge the government, as we do with other governments, to respect freedom of the press. Human Rights Watch Gromos Türkmen prezidentiniň New York'a sapary bilen baglykda haýsam bolsa bir adamyň ýa-da köp adamyň durmuş ýaşaýyşyna özgörüşlik öğretmek mümkünçiligine öňsü çekýär. Şeýle de siz gurbanlyk we türkmen näpleri barada söhbet döşlegmedi. Haýytdy mutlak elýeler düşürip goýýar mehmanyň öňüne. Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň owalaryna telefon, ara gatnaş hyzmatlarynyň ýagdaýy barada ýerli synçylyk bilen gurulgynyň lärsiňiz. Halkyna bir özgürlük telefonunyň da işleýän owasy bar, işlemeýän owasy bar. Habarlar günlüğümizin esasy bölügine geçmeden günüň sagadyň möhüm täzelikleriniň lä. Saudi resmiler haj ziýaraty mahalyna Minada bolan basawatsa 717 adamyň ölenligini, 805 adamyň bolsa yaralananlygyny aýdýarlar. Resmiler Twitter'de Mekkanyň bir näçe kilometrligine bolan basawat ýerine halas etiş çäreleriniň görülýändigini aýtdylar. Basawat haj ziýaratynyň soňky uly adatynyň ýerine getirilýän mahaly boldy. Bu ýerde ýüzlerçe müň adam şeýtan naşlamak desuruna gatnaşýardy. Bu etbaçylyk Gurban bayramy gününe gawat geldi. Bu Saudi Arabistanyna şu aýda bolan ikinji uly betbaçylykdyr. 11-nji sentýabrda 111 dinar Mekkedäki uly mesjidde ýykylan guruluşyk kranynyň pidasy bolupdy. Yemeniň paýtagty Sanada Gurban bayramasyna gawat janyny geçen bombaçylaryň şaý musulmanlaryny nişana alan kassediş hüjümlerini 25 adam öldü, onlarca adam bolsa yaralandy. Şaýatlar ilkinji partlamanyň Balili mescidiniň içinde ikinji partlamanyň bolsa mescidiň girilgesine golaý. Dinarlar daşaryk ylganyna bolanlygyny aýtdylar. Bu mescid häzir Sana kontrolly edýän huty fitneçiler tarapyndan ulanylýar. Ýewropa Birleşiginiň liderleri 24-nji sentýarda Türkiýedäki, Erdaniýadaky we Libandaky Siriýaly bosgunlary gollag üçin 1 milliard euro ýermek barada alalaşyga geldiler. Şeýle de liderler Gresiýa, Italiýa döwletleriň serhet liniýalaryny noýabryň aýagyna çenli gyzgyn nokat merkezlerini gurmak alalaşygyna geldiler. Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk 7 sagatlap ýolbaşçylyk eden sammitinden soň Birleşik ekspertleriniň bu merkezlerde gaçyp atalga berilmeli adamlary derhal ketgitlep hasap alyp biljekdigini aýtdy. Şeýle de bu merkezlerde ykdysat sebäpleri esasynda ýurdundan çykan adamlar bilen uruş ýydarlanma sebäpli gaçan adamlar aýyl saýl ediler. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly dinleýijiler, siz günüň möhüm habarlaryny dinleýärsiňiz. 1500 çemes adamdan ibaret Çeçen, Täjik, Özbek söwüşçüleri Al-Kaidanyň Siriýadaky Nusra Front bölümine weparlyk kasamyny işledip, uruşa gödekçilik edýän topar 23-nji sentýabrda aýtdy. Siriýanyň Adam Hukuklary Obserwatoriýasy Muhajirin brigadasynyň kasamynyň internet arkaly ýaýradylanlygyny aýdýar. Bu kasam Nusra Front'un Irak'ta ve Suriye'de ulu territoriyanı basıp alan İslam devletinin karşısındaki kuvvetini arttırıyor. Nusra Front bilen İslam devleti Suriye'nin Irak'ı duruşunda Suriye koşunlarına karşı sögüşen iki güýçli toparlardır. Şol wagtda bular bir-birine hem karşıdaş bolup duruyor. Owganistanyň prezident diwany prezident Ashraf Ghani'niň ýurtda çağalaryň jinsy zorlugy uçuramallygy üçin çynlakay çäreleri görýändigini aýdýar.
Aydılmagyna görä Ashraf Gany 23 sentýabrda video şekilli konferensiýa geçirip, ýurdun ähli howpsuzlyk häkimiýetlerine çaga dogurlamagyň Owganstanyň iň elken jinaýatlaryň we hukuk godulmalarynyň bir hata edilýändigini aýdypdyr. Şeýle-de Ashraf Gany Owgan gorunmak we howpsuzlyk resmiýetleriniň ählisini çagalary dogurlamak bilen bagly hereketleriň ählisiniň öňüne almak boýunça bir görkezme beripdir. Misirde türmäge batylan iki Al Jazeera jurnalisti Prezident Abdul Fattah al-Sisi'nin günäge geçmesi esasında adatlyga çykdy. Kanadalı Mohammed Fahmy we Misirli Bahar Mohammed 23 sentýarda günäsi geçiren 100 tutsagyň arasynda türmeden boşadyldy. Döwlet mediýasy bu işle näwli 3-nji adamyň hem günäsiniň geçilendigini aýtdy. Emma onuň Awstraliýaly Peter Grest'de anyk bolmady. Peter Grest fevral ayında prezident kararı esasında deportasiya edilipdi. Bu jurnalist geçen ay ruhsatsız işlemek ve Misir'e ziyanlı materyalleri yayratmak ayıplama esasında 3 yıl türme tutukluluğuna hüküm edilipdi. Hormatly dinleyijiler, siz habarlar dinlediniz. Biz gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Gepler Azatlyk radio, hormatly dinleyijiler. Habarlar günnülüğümizden dinleýärsiňiz. Habarlardan ma'lum bolýar, Saudi Arabistanyň Mina şäherçesinde şeytan daşlamak diýen makalyna bolan basawazlykda şugun ýüzlerçe adam helak boldy. Bu Saudi Arabistanyna şu aýda bolan ikinji uly helakçylykdyr. Odal Mekke şäheriniň uly mescidine ýykylan kran yüzden gowrak adam öldüripdi. Bugünkü betdagçylyk barada giňiş maglumaty kärdeşim Sehradan alalım. Saud Arabistanyň resmiýetleri haç ziýarety mahalynda mukaddes Mina şäherçesinde bolan basawazlykda adyndan 717 adamyň ölendigini we başga-da ýüzlerçesiniň yaralanandygyny aýdýarlar. Resmiýetler Twitter sosial ulgamynda Mekke'niň bir näçe kilometr uzaklygynaky basawazlyk bolan ýerinde halas ediş çäreleriniň görülýändigini aýtdylar. Basawazlyk haç ziýaratynyň soňky ul adatynyň ýerine ýetirilýän mahaly boldy. Bu ýerde ýüzlerçe müň adam şeytany daşlamak desuryna gatnaşýardy. Bu basawazlygy nämäniň sebäp bolandygy barada hinize çenli takyk maglumat berilmeýär. Emma şeytan daşlamak desury haç ziýaraty mahalyndaky iň hoply çäre hasaplanýar. Sebäbi bu ýerde ýüzlerçe müň adam bir wagtda we bir ýerde şeytan daşlamak desuryna gatnaşýar. Reuters habar gulluğu basawazlygyň lagerleriň gurnalan şäheri Minadaky 204-nji köçede bolandygyny habar berdi. 204-nji köçe 160 000 çemeti çadırly lagerden şeytan daşlamak desurynyň geçirilýän ýeri Jamarat atly desga tarap gidýän esasy iki köçäniň biridir. Bu betbagçylyk dünýäniň 1,5 milliard çemeti musulman ilaty Gurban bayramyny belleýän güni boldy. İslam kalendaryndaky iň möhüm gün diýilip hasaplanýan bu günde musulman däwe göre Hudaýyň ýoluna goýun gurbanlyk berýärler. Haç ziýaraty dünýäde adamlaryň iň uly ýyllyk üýşmelegidir. Mundan odal hem haç ziýaraty mahaly ýowuz basawazlyk şoltanda çadyrlaryň odalmagy we gowy galmagy ýaly betbagçylyklar bolupdy. 2006-njy ýylda Mina şäherçesinde şeytany daşlamak desury döwründe 364 haç ziýaratçysy helak bolupdy. Muharramadan soňky ýyllarda Saud hökümetiniň infrastrukturany gowlandyrmagy we üýşmelege gödöwçilik etmäge niýetlenen tehnologiýa güýçli maýa goýma netijesinde şoňa meňdeş wakalaryň sany azaldy. 24-nji sentýabrda bolan basawazlyk Saud Arabistanynda şu aýda bolan ikinji uly betbagçylykdyr. 11-nji sentýabrda 111 dindar Mekkedäki uly mesçitde ýykylan guruluşy kranynyň pidasy boldy. 22-nji sentýabrda başlanan 5 günlük haç ziýaratyna 164 ýurtdan adyndan 2 million adamyň gatnaşýandygy aýdylýar. Haç ziýaraty İslam dininiň 5 pardanyň biri bolup, maddi taýdan gurbu çatan ähli musulmanlar bu çäreni öz ömrüniň dowamında bir gedek berjä etmelidirler. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Sehranyň dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepler Adatlyk Radiosu hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Demokratiýa, Adam hukuklary we Zähmet Bürosyna döwlet sekretarinyň kömekçisiniň ornwasary bolup işleýän Rob Berşinski Warşawada Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Adam hukuklary maslahatynyň geçýän wagtynda Adatlyk Radiosynyň soraglaryna jogap berdi. Kärdeşim Muhammed Tahiriň geçiren söhbetdeşliginiň mazmunyny kärdeşlerim gödel bilen Merdan Sarif'tan dinläliň. Başta pozitiv özgörüşlükleri belläp geçse, köp diplomatyň belleşi ýaly 12 ýyldan soň Türkmen delegasiýasy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam ölçekleriniň berza edilişi boýunça şu saparky duşugyna gatnaşdy. Siz muňa näme derejede ähmiýetli diýip garaýarsyňyz? We in the United States find it very significant. We think it's a positive. Biz Amerika muňa ören ähmiýetli diýip garaýarys. Biz bu oňyn ädim diýip pikir edýäris. Biz Türkmenistanyň hökümetini halkara borçlaryny we wezipelerini berja etmäge ündäpdik. Olar adam ölçekleriniň berja edilýäsi ýaly möhüm duşsuga gatnaşmagy uly ädimdir. Bu örenbegendirýär. The HDM is a great first step, and so we're very encouraged. Türkmenistanyň daşky dünýä bilen hyzmatdaşlyklaryny alamatlandyrýan bu pozitiv diýilip baha berilen özgörüşlük bilen bilelikde başga bir tarapdan bu resmi topor metbuat söz azatlygy doly garaşsyz bolmadyk ýurda wekilçilik edýär. Aýdyşymyz ýaly biziň Türkmenistandaky 9-dan 6 habarçymyz ýaňy ýakynda soňky 3 aýda işden çekildi. Siz şeýle gapma garşylygy nädip düşündirip bilersiňiz? Yeah, well, let's be clear. Engagement at international. Gelin açyk bolaly. Adam ölçekleriniň berja edilýäsi ýaly halkara duşsuklaryna gatnaşmaklyk oňy ädimdir. Emma bu ilkinji bir ädimdir. Bu Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýyny görkezmeýär we hökümetiň söz azatlygy boýunça borçlaryny öz içine almaýar. Şeýlelikde Amerikanyň beýleki hökümetleri wagtynda edisi ýaly biz Türkmen hökümetine hem metbuat azatlygyny hormat goýmaga ýygyderli ündäýäris. Bu islendik metbuat guramasyna degisli. And that goes for every press organization. Sizin ýa-da toporuňyzyň islendik kagzatynyň bu meseleni Türkmen delegasiýasy bilen maslahat etmegiňize mümkinçilik boldumy? So I wasn't in the meeting. I was in a different meeting at the time, but yes, our head of delegation. Men duşsuzlukda bolmadym. Men sol wagt başga bir duşsuzlukdadym. Emma delegasiýanyň ýol başçysy David Kramer'ın Türkmenistanyň delegasiýasy bilen duşsuzmaga mümkinçiligi boldy. We beýleki intime meseleleriň arasynda metbuat azatlygy meselesi hem gozguldy. Men sol duşsuzlukda bolmasam da biziň sonda öňe süren perspektiwalarymyza görä jemgyýetiň berk we durnukly bolmagy üçin onuň gowy informirlenen bolmagy gerek. Azat metbuatyň wezipesiniň ähmiýeti hem şundan barat. It's a well-informed society, and that's the importance of a free press. Biziň ýene bir kärdeşimiz şu gün Türkmenistanda türmede saklanýar. Onuň ady Sapar Mehmet Nepeshuliýew. Onuň maşgalatynyň bize Türkmenistandan aýtmagyna görä ol ýakynda 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilipdir. Türkmen delegasiýasynyň adam ölçekleriniň berja edilişi boýunça maslahat taýdan çykyşynda Nepeshuliýewiň hatda biziň habarçymyzdygyny ret edenligini gördük. Bu ýurdun jurnalistleri goramak we tutsak etmezlik boýunça borçlary bar. Siziň muňa reaksiýaňyz nähili? My reaction is that the United States has been very clear. Meniň reaksiýam şeýle. Amerika Türkmenistanyň hökümeti bilen ýurdun halkara borçlary we wezipeleri barada ören açyk aýdyn gepleşýär. Bu ýurtlaryň halkara guramalarynyň we institutlarynyň öňünde öz üstüne alan borçnamalary bilen baglydyr. Institutions, and this certainly falls within those obligations. Tişenbe güni bolan duşukda aktivistleriň topory Türkmenistanda ykbaly nämälim galýan syýasy tutsaglary boýunça kampaniýa geçirdiler. Olar türkmen häkimetlerinden türmelerde ýetirim bolan tutsaglaryň ykbalyny aýdynlaşdyrmagy talap etdiler. Emma görüşimiz ýaly türkmen häkimetleri bu çağırışlara üns bermeýär. Türkmenistany şeýle meselede jogap bermäge mejbur edip biljek halkara guraly barmy? As you know, Turkmenistan has come under a significant amount of criticism. Bilsiňiz ýaly Türkmenistan halkara tanqidleriniň en semesine sezi var edilýär. Ýitirim bolanlar bilen bagly mesele biziň türkmen kärdeşlerimiz bilen duşsuzluklarymyzyň gün tertibinde öňde durýan meseledir. Biz türkmen delegasiýasynyň adam ölçekleriniň berja edilişi boýunça maslahatyna gatnaşmagyna hyzmatdaşlyk üçin ilkinji gowy ädim hökmünde seredýäris. Emma ýene has köp iş edilmelidir. A good first step in terms of engagement, but much more needs to be done.
Hormatly dinleyijiler, Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň jogapkary işgäri Rob Berşinski bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem izlerläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk radiosy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, Türkmen mediýasy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 24 sentýabrda New York uranyny habar berdi. Ol Türkmen delegasiýasy bilen bilelikde BMG'nyň baş assambleýasynyň ýubiley sessiýasyna gatnaşar. Human Rights Watch gurulmasy Türkmen lideriniň bu saparynyň Türkmenistanyň adamlaryň durmuş ýaşaýyşyny oňyn özgörüşlik döretmek üçin ulanylmak mümkinçiligine üns çekip ýürüýteber beýanat ýaratdy. Bu beýanatyň mazmunyny kärdeşim gödelleniň läliň. Adam hukuklaryny goýraja Human Rights Watch guramasy 28 sentýabrda New Yorkda öz işini başlayan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna gatnaşjak döwletler Türkmen prezidentini öz raýatlarynyň hukuklaryny berja etmäge çagyrmaly diýip 23 sentýabrda ýaýradan beýannamasynda nykdýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ketkitlenen resmi gün tertibine görä maslahata gatnaşjak Gurbanuly Berdimuhammedow birinji gün öýlen çykyş eder. Birleşen Ştatlary barýan dünýä liderleriniň arasynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem bolmagy näme sebäpden ünsü çekýär? Sebebi bu kimdir biriniň durmuşyny özgördüp biljek, belki de köp adamyň durmuşyny üýtgedip biljek teýrek bir mümkinçilikdir diýip Human Rights Watch guramasy öz beýannamasynda ýazýar we şeýle dowam etdirýär. Türkmenistan öňkü Sowet respublikalarynyň arasynda iň az tanalýanlaryň biri. Ol dünýäniň iň uly gaz gorlarynyň birine gödekçilik edýän, emma iň ýapyk repressiw we özüňe ýurtlaryň biridir. Hökümet hiç bir garşylyga çydam etmeýär. Bu ýerde azat media gararsız toporlar ýok. Hökümet adamlaryň gararsız informasiýa bilen soňky ara baglanşygyny satelit çanak antenalary zor bilen aýyrýar. Hökümet 1990-njy ýyllaryň aýagyndan bäri tutsak edilen ençeme jemgyýetçilik şahsiýetleriniň olaryň maşgalalary bilen ähli kontaktlaryny kesip gelýär. Hat alışmak, görüşmek we tutsaklaryň ýyzyndan zat ugratmak mümkinçiligi ýok. Maşgalalar öz hossarlarynyň nirededigini, olaryň diridigini ýa ölendigini bilmeýärler diýip Human Rights Watch bellýär. Urama öz beýannamasynda Türkmen häkimetleriniň raýatlaryň hereket azatlygyny depelemegine ünsü çekýär. Hökümet daşary ýurtlardaky dissidentlaryň ýa-da loýal däl hasaplanýan adamlaryň maşgalak dalarynyň ýurdun daşyna gitmeginiň öňüni böwetleýär. Halkara çykyşlarynyň netijesinde Türkmen häkimetleriniň atşyna geldi Käriyetowyň medisina bejergisini almak üçin ýurtdan çykmagyna ruhsat bermegi tapawutly waka boldy. Käriyetow galp aýyplamalaryň esasynda 5 ýyl çemesi ömrüni türmede geçirdi. Hökümetiň onuň daşary ýurda gitmegine ruhsat bermegi ýyllara çekdi. Baştaryat edip bir hepdeden soňra Käriyetowyň gyzyna da ýurdun daşyna gitmege ruhsat berildi diýilip adam hukuklaryny goraýan guramanyň beýannamasynda aýdylýar. Human Rights Watch guramasy 23 sentýabrda ýaýradan beýannamasynda ýurdun daşynda ýaşaýan dissident Pirimguly Taňryguliýewiň 14 ýyllap öz gyzyny görüp bilmeýänligini hem bellýär. Iýul aýynda Taňryguliýewiň gyzy 3 we 11 ýaşly öz gyzlary bilen ýurdun daşyna seýahat etmäge synanşanda Türkmen häkimetleri olaryň ýurtdan çykmagynyň ömürlük gadagandygyny aýtdylar. Käriyetow ýurtdan goýberilenden soň Türkmen hökümeti Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça ýyllyk konferensiýasyna ençeme ýylyň dowamında ilkinji edek öz resmi toporuny iýberdi diýip Human Rights Watch guramasy soňra şeýle dowam etdirýär. Belki de ýurt öz ykdysadyýetiniň kynçylyk çekýänligi sebäpli Birleşen Ştatlary we Ýewropa bileşigine täsir ýetirjek bolýandyr. Birleşen Ştatlaryň Awganistandan öz goşunlaryny çykarmagy bu ýurt bilen uzunlygy 774 kilometrlik serhede eýe bolan Türkmenistanyň hökümetini howpsuzlyk taýdan ören ulalada goýar diýip Human Rights Watch bellýär. Düýbi New Yorkda ýerleşen adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy dünýä resmiýetleriniň Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşanlarynda ony ýitirim bolanlaryň maşgalalaryna öz hossarlaryny görmäge we ýalňyş tutsak edilenleri boşatmagy ündemeldigini şeýle de oňa satelit antenalary ýok etmegi bes etmelidigini hem adamlaryň şoltanda Taňryguliýewiň gyzynyň hem aktyklarynyň ýurdun daşyna seýahat etmek hukugyny eden etdilikli heriýet etmeginiň soňuna çykylmalydygyny aýtmalydygyny bellýär.
kärdeşim gözelliňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu şugun sosial ulgamlarda Türkmenistana sizi iň kanagatlandyrýan zat näme diýen soragly forum açdy. Bu foruma gelen seslenmeleriň käbirini gözaýlap geçeliň. Mysal üçin Erkin Areşew atly okujymyz şeýle tesvir galypdyr. Türkmenistany waziyatga, ýagny para birinji ýerde. Daýyň ýa ataň uly işgär bolsa, hemme kişi seni sylaýar. Ýöneki adam bolsaň, bagtyň ýatdygy. Radion Agliyan bolsa şeýle diýär. Biz Türkmenistanyna kanagatlandyrýan zat ýok. Näme kanagatlandyrsyn bizi? Siýasat barmy, adalet barmy, kanun barmy? Näme bar we nämeden kanagatlanaly biz diýip Radion Agliyan soraýar. Gulaýhal Aýdogan atly okujymyz bolsa, hiç saat diýip gysgaça jogap beripdir. Emma Bek Muhammed atly okujymyz bu soraga tebigaty we adamlaryň myhman söýerligi, birim gurbanlygyňyz gutly bolsun diýip ýazyp galypdyr. Dogrudanam gurbanlygyňyz gutly bolsun hormatly dinleýijiler. Indiki söhbetimiz gurbanlyk barasynda. Habarçymyz Sultan Açylow Lewap vilayatynyň Aşgabatda gelen Hemraul ene bilen gurbanlygyň yerli däpleri esasynda nähil aýratynlykda bellenýäni barada söhbetde şol söhbetdeşligi bilelikde dinläliň. Şu Türkmenmediň täpde sorundan aşy gurbanlyk bellenýär. Şu tediň obalaryň gurbanlyk belleýsi nähilek düdüň tertibi nähilek bellenýär de gurbanlyk. Bizim Türkmenlerimizde bolsa gurbanlyk bellenýär. Näme sadaka diýip, haýtdy gutlak elýeler bişirip goýýar mehmanyň öňüne. Onu ýa-ni sallanjak salda adamyz ýok uçar ýa-ni gyýdylara. Sallanjak bilen ýok o ýerde sallanjak asly. Şöyle gelip görýär sallanjak, Aşgabatda gelip. Sallanjak uçmaýarlar. Şonu emme yerlerde, ovalarda ýanky geňeşligiň başlyklary, Daýhan birleşiginiň başlyklary arçylar gurnap bermeli. Şonu bir ortaga getirip gurnap bir halkyň bir oňat geçirmek üçin, gurbanlyk oňat geçirmek üçin, oňat diýinjalmaklar üçin şular ýaldatlary gurnap etewan bolan oklarmy? Ýok, oň ýaldatlary sen beren oklar. Sallanjak olaryň ýadynam düşen ok. Mana böreýetsin höwesiň gidýär. Mana gäl wagtda men dogan bar da aýal dogan bagyrda ýaşaýdy Aşgabatyň bagyrynda. Gelen wagtda aýal gyzlar bir oňa sallanjak uçup oturýar ýaşlar. Şunu höwesim gidýär-de. Aňarda muňa sallanjak ýok, şöre geltek görýär sallanjagy. Sallanjak gura oňa gurbanlyk edip şadyýanlyk ýok o ýerde. Birinde gurbanlyk mysy gurbanlyk mehmançylyga bar ýerler oturýarlar. Gutlak zat edip şöp geçýär de gurbanlygy. Sallanjak zat ýok. Onu etjegem bolan oklar. Şondan he Türkmeniň däbi boýunça, däpde sorlarymyz boýunça şu gurbanlyk jalasyny öldürmeli. Şu her hojalyň güýçi ýetdämi gurbanlyk jalasyny öldürmeli? Her hojalyňa gurbat ýetmeýär gyzym. El gelen ediýe, el gelmedik satyn alyp ediýe nemeden. Bazardan satyn alyp et alyp ediýerler. Hem adam gurbanlyk öldürmäne ýagdaý ýeten ok. On yetýenem bar, yetmeýenem bar, maşgallasyna garaýerlerde. Durmuşa garamaly. El gelenem bar, indi baý ýaşaýanlar bar, kemmagal ýaşaýanlar bar. Şol çağalaryň pasowysyna garap, şu pasowy bilen günni görüp oturan maşgalladan bar. Ýa bir garrysy bolsa şonuň pensiýasinden garap oturan bar. Mana şu pensiyeden, bu pensiyeden o pensiýa, şonu garaşyp oturanlar bar. Nese gurbanlykdan nähilek sizden nähilek taamlar bişirilýär. Bizlerde mana şu näme diýet, şorwe diýer. Palawa etmeýler, syk oňat diýip şorwe et aspaýar ýerde. Mana gelen adam gurbanlyga gelýär-de gutla. Soň şonda naharçy şorwe berýär. Palawa edemiz ýok, palawa ilmeýedi, kan palawa edesimiz gelmeýär. Şu mal soýlasak man et asmalda. Palawa ýadymyza düşenok. Sıyık nahar oğul yedik, şu mal soyanın bilecek olup, hem adam şu et tasıya. Palav indik nemere adamlar palavım ediye. Güç yetmere, indik vur oturmayın diye ediyendirler palav. Saçaklar nähil bedelýär? Saçaklar indik, beydim her kimin ýagdaýyna göre. Bir kinçi adamın durmuş ýakşy, eli gelýär, söwda ediýär, pul köp. Yaxşı yaşayan adamların durmuş, yaxşı saçak bezelýär. Helle gün görüp ýeren adamlar olsa, tapar olsa, şu tüýjü bolsam, şu tüýjülep çaýsam çağalır, gaýly olup gidýär paýyzly. Mana bör ýana dady ilmeýär o ýerde. Tapmasaň nerden ýejek pul olmasa, işlemeseň durmuşa garaýlar ýa gyzym.
Näçün dowam etdi? Bir günde söwlem sen gurbalyklary. Gurbalygymyz mana indi erteň ýene gelir mihman diýsek, bir gün goýýar, ýene ertesi ýene bişirip uzakdan ýakyndan gelen ýerlerde göz aýadyň gurbalyk haýdyňyz märak bolsun diýip. Uzakda mana garyndaşlarymyz adymyz. Olary gelse olary ýene bişirip goýýar. Bir günde sowumyz ýok, ýene goýýar, ýene ýyzyny ýene gelir gurbalyk gutarynça tapylar diýip. Mihman gelir diýip. Hormatly dinleyijiler, Lewaplik Hemraul ene bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanda soňky döwürde ilatyň telefon ara gatnaşy hyzmatlary boýunça uly öňe gidişlikleriň bolanyny gaýdylýar. Türkmen medeniýeti bolsa golayda Balkan welaýatynyň çet owalaryndaki hem telefon hyzmatynyň gowulanynyny habar berdi. Hem meselede döwürden hem şeýle progress barmy? Kardeşim Gödel şuga beýleki meseleler bilen gazaklanyp golayda Balkan welaýatynda bolup gelen ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Inni şol söhbetdeşligi dinläliň. Amanmuradagy edil şu gün Türkmenistanyň merkezden daşda yerleşýän ýaşaýyş ýerlerinde, ýaşaýyş nokatlarynda, owalarynda telefon ara gatnaşygynyň üpçünçüligi nähili ýagdaýda? Telefon ara gatnaşygy barmy? Telefon ara gatnaşygy inni adamlaryň ýekete kullanýany owa ýerlerinde altynafir öýdükli telefony, ýöne şol altynafir öýdükli telefonynyň da işleýän owasy bar, işlemeýän owasy bar. Meselen şol owanyň golay goltumyny altynafiryň antenasynyň ýoklugy üçin şol owalardan beýle owalara ýa bolmasa beýle yerlere jaň edip bolanyp, ol dine bir neden zonadan başlıkta owalarda däl, hatda neden zona golay owalarda da şeýle ýagdaýlar bolup geçýär. Eger neden zonadan uzaklykda 250 kilometr, belki 250 kilometr başlıkta yerleşýän owalaryň gurrun etmeli bolsa, onu Türkmen maşy etrabynyň, Krasnovodsk etrabynyň awlamış goýmak owalarynyň gurrun et bolardy. Ýa-da kızlar was häzir Serdar etrabynyň 40 ýyllyk gara ýylgyn Melowotýal owalarynyň gurrun et bolar. Amanrada onda agdalan owalaryň ýaşaýjylary jaň etjek bolanlarynda ýa biri bilen habarlaşjak bolanlarynda nähili çykalga tapýarlar, nädip jaň edýärler? Çykalga goňşy bolan owalarda eger altynafiryň antenasy bar bolsa, şol antenanyň görünýän ýerine selli ýürüýte aýolugly ýerler ýa bolmasa öz owalarynyň golay goltumyndaky golay goltum diýenmizde 3 kilometr gözüňe getirmek gerek. Beýikligi depe ýene gaýra çykyp, goňşy antenanyň hymmatyndan peýdalanýarlar. Amanrada bu mobil telefon arkaly aragatnaşygyň ýagdaýyna degişli statsionar telefonlar barmy? Öýlerde oturdulýan simli telefonlar. Balkan welaýatynyň owalaryny statsionar öýlerde oturdulýan telefonlar bir meden zonadan aýdaly 30-35 kilometr başlyk yerleşýän hiç bir owada ýok. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdirilýär. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Kepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnelik programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiodan men Ýogsan Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimiz saatlara kesme bilen dowam etdirýär. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Bakın